Sen, men ya da senin gapdalyňdaky kişi häzirki zaman gullarynyň birimi? Ýalňyş ýadyma düşmeýän bolsa, orta mekdepde gulçuluň gadagan edilipdi. Yani gulçuluk gadagan edilipdi diýip öwredipdiler. Ýöne diňe munyň adyny üýtgedipdirler diýsem, köne döwürde gullar öz durmuşyna razy däldiler. Näle bir kynçylyk bilen garşylaşjaklygyny bilýän ýaldylar. Häzirki zaman insanlar özünün gullugyny bilmäjek ýagdaýdaky ýasalan bir sistemada mı ýoksa? Geçmişdäki we häzirki zaman gulçulugyň başdan geçirýän hadisalaryny, ýani başdan geçiren zatlaryny men size bu videomda görüň bermekçi. Sizden şu taýda bir kiçiräjik haýyşdymma, egerde kanalym göwnüňize ýaraýan bolsa, agza bolmagy, bu videoda göwnüňize ýarasa, like goýup ýakynlaryňyz bilen paýlaşmagyňyzy sizden haýyş etjän. Günwataryň gözlegçileri esasanam soňky ýyllarda gadymy döwrüň insanlarynyň gündelik durmuşyny, düşünjelerini, meseleleri we inançlar hakynda gözleg etmegi öň plana geçirdiler. Gadymy Greklerde duelos, Rimleriň bolsa servus diýip adlandyrdyğı gullar bütün köne döwrü boýunça erkana insan güýjüniň ýanynda ýüze urup bolmaýajak bir faktor bolup galdy. Gadymy döwürde gullaryň edýän işlerini günümizdäki enjamlar we maşinlaryň edýän işler bilen deňemek mümkindir. Sebäbi köne döwürde gullymak isläny wagtyň alyp satyp bolýan, ömrü gutarýança ulanyp bolýan we işi gutaran wagty gyratyp bolýan bir diýmekdi. Rimleriň Guran gulçuluk sistemasy hakynda içkin maglumat öwrenmek mümkindir. Olara göre gulçuluk insanlığın bir ortak işidir ve insan üçün iki zat aýtsa bolardy. Gulçuluk ve erkanyçylyk. Gulçulugyň döremeğine sebäp bolan zatlaryň biri de söwüşler. Bütün barbar halkynyň gul hökmüne yaradanlyklaryny inanan Grek we Rimlileriň esasy we ardan gul çeşmesi söwüşlerdi. Bu sebäpde Rimde we her bir eskeriň söwüşe gitmesi ýa-da esker hereketlenmesi gullaryň bahalarynyň düşmegine sebäp bolýardy. Söwüşiň soňunda bolsa Rimliler arzan we ýokary hilli gullaryň gelmegine garaşýardylar. İsa dönem 3-nji asyrda Rimli eskerleriniň güýjüniň artmagy bilen Rimdäki gul sany hem artdy. Ýewreýleriň bir tarih kitabynda şeýle diýär: İsa'dan soň 66-70-nji ýyllar arasynda Rim imperiýasynda Vespasianus döwründe ýewreýler tarap edilen söwüşde 97 000 ýewreýin gul edilip satylanlygy ýazylýandyr. Ondan sonra bolsa ýewreýleriň aýaga galmagy netijesinde köp sanly ýewreý bazarlarda we Gazada satylypdyr. Gulçulugyň döremeğine sebäp bolan başga bir zat hem garakçylykdyr. Garakçylyk inamsyzlygyň döwran süren İsa'dan öň 2-nji asyrda Orta Ýer deňizi dünýäsini gulçulugyň iň uly çeşmesine öwrdi. Hellenistik döwründe Karollaryň Müsürün we Rados döwletiniň bütün işlerine karşı Orta Ýer deňiziniň kenarlarynda ýaşaýan garakçylar gemleriň içindäki zatlary el goýuşlary ýaly gemidäki insanlar bolsa gul hökmünde satýardylar. Geleliňinde bolsa gulçulugyň döremeğine sebäp bolan başga bir zat hem banditçilikdir. Rim imperiýasynyň iň güýçli döwründe hem üşedim mara şunu geýeýinle men. Näle boldy? O boldymy? Anonda dowam etýäs. Hemmeleriň banditler tarapyndan gaçyrylyp gul hökmüne satylma gorkusy bardy. Hatta bu banditler başkalarına değişli olan gullary ugurlap hem satyp bilýärdiler. Rim eskerler tarapyndan alınan bütün gorolara garamazdan bu banditler işlerini besettirmediler. Esasanam İtalyanyň daşyndaky gul bazarlarda satylýan gullaryň köpüsi erkana gezip gören insanlardy. Gulçulugyň döremeğine sebäp bolan başga bir zat hem kaziýet tarapyndan alınan karar bilen dören gulçulukdyr. Esasanam imperatorlyk döwründe agyr bir jenaýet işleýän Rimliler kaziyetlerde ağır işlerde işlemeklerine kararı verilýär. Bu cezany alan kişilere bolsa ceza guly ady berilýärdi. Bu cezalar belli bir wagtlyk ýa-da ömrü boýu bolup bilýärdi. Beýle gulçuluklardan tapawutly tarapy kaziýet tarapy bilen ceza alan kişileriň çağalarynyň erkanalygyny goraýardylar. Geçmişte
ol gullaryň bahasy näçedi? Gullar bir önüm hükümine görenlikler üçün ol gullaryň ýaşy, jinsy, fizik görnüşi, renki, bilimine we kärine görä bahalar ütgeýärdi. Ol döwürdak ulanylýan pul bilen häzirki wagtda ulanylýan puly ikisini deňeşdirmek mümkin däldir. Ýöne size şeýle bir hasaplama çykaryp berip bilerin, bir derejesi bolmayan eskirin ýyllyk kazancı 900 üstü. Bu görýän suradyňyzda bolsa, ol döwürde gullaryň ýyllyk bahasyny görýäňiz. Bir gul, bir şahsy kişi, döwlede ýa-da ýokargy wezipeli kişi satylyp biler. Bu gullaryň edýän işleri bu sebäpden ütgeşme orkasyp bilýändir. Geçmişdäki bu gulçuluk günümizde dini we hukuky tarapdan aýrylsa da, durly görünüşde henizem dowam edýändir. Bugün köp döwletlerde ortaça aýlykdan pes aýlykda işledilýän insanlar, käbat belli bir tiri taýpanyň pes derejede görülmesi, mafiya we bellikdaşy ekonomik işlerde özüni bize görkezýän täze bir gulçuluk sistemasi ortaya çykandyr. İnsan sowdasy, jinsiy gatnaşyga sebäp bolup biljek ýagdaýdaky zenan sowdasy, çağalaryň işçiligi bilen söwüşde çağ höküminde ulanylma sebäpli dören sömürmek, öý gulçulugy bilen zor bilen işletmek, millet parasylygyga bagly bolan işler günümüz gulçulugynyň içindedir. 2021-nji ýylyň global gulçuluk indeksine göre 50 milyon häzirki zaman ýani modern guluň barlygyny açıklaýar. Häzirki zaman gulçulugyň ortaya çykmasynyň esas sebäplerinden biri hem geçmişdäki bolşýaly insan sowdasydyr. 2012-nji ýylda ýaýynlanan makala göre global zor bilen işletme çaklamalary raporuna göre bütün dünýäde 21 milyon zorluk bilen işledilýän insan bardy. Bularyň 55 göterme zananly rogaýlardan, 26 göterme çağalardan, 34 göterme bolsa, ulu adamlardan ibaratdyr. Belik tarapdan bolsa, Angliýada geçirilen bir gözlege göre, bir tarapy ulu kompaniýalaryň zynjirlary migrant işçileri has köp işletýänligi ortaya çykardy. Söwüşleriň, garyplygyň, açlyk ýaly sebäpler bilen öz ýurtlarynyň öz razylygy bilen ýa-da gaçyrylmak arkaly aýrylmak mejburyna galan bu işçiler häzirki zaman gulçulugyň iň agyr şertleri bilen garşylaşýandyr. İşleýän ýurtlarynda işleriniň garşylygyny alyp bilmeýän bu kişiler işverenler tarapyndan bergil edilmekdedir. İnsanların bu gulçuluklardan halas bolmasy üçin ilkinji kanun 1815-nji ýylda Viyana gurultaýynda ortaya çykandyr. Bu ýyldan 1957-nji ýyla çelli döwletler arasynda 300-e ýakyn ikili ýa-da köp taraplan şertnama gol çekilendir. Azan okully, azan otarandan soň weýjamda dowam ederiz. Häzirki zaman gulçulugyň öňüni almak üçin hökman suratda bu hakynda öwrenmemiz gerekdir. Muňa garşy çykmak üçin bolsa sosial media saýpalarymyzda öz sesimizi eşdirmemiz gerekdir. Häzirki zaman gulçuluk bilen söwüşýän bir topar guramalar bar, olara goldaw berilen. Häzirki zaman gulçuluk sistemasyna işleýän gullar tarapyndan ýasalan önümleri almakdan uzak duralım. Häzirki zaman gulçulugyň dünýädäki zinjiri bize görünmeýän bolup biler. Ýöne munyň agyrsy gaty güýçlidir. Çağalar, zenanlar we migrantlar häzirki zaman gulçulugyň iň ejed gurbanlarydyr. Unutmalyň, häzirki zaman gulçuluk insanlygyň iň utanç berýän bir hakikatydyr. Bu görünmez zinjir döwmek üçin bolsa, hemmemiz bilelikde. Özüňiz düşünýänsiňiz diýip umyt edýän.